Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gaderly dinleýijiler. Şuň 2016-njy ýylyň 18-nji maýy hepdäniň çarşembe güni. Habarlar günlük gepleşigimizde Pragdaky studiýadan men Sahra alyp barýan. Şuňky programmamyzda Qazaqstanyň häkimetleri 21-nji maýda geçirilmek planlaşdyrylan ähli mumy protestleriň öňýände aktivistlere garşy basyşlaryny güýçlendirýär. Aktivistler yer auksionlarynyň açyk aýdyn bolmazlygyndan, korrupsiýa giň ýol açmagyndan howatyr edýärler. Owasanyň Baglan welaýatynda owan güýçleri bilen söwüşçüleriň arasynda güýçlü çakmyşyklar dowam edýär. وضعیت امنیتی در بغلان، دندیقوری و دندیشابدین طالبا قرار گرفت. چشمه‌شی و سرقتالی که Ýewropa Birleşigi Türkmenistanyň adam hukuklary ýagdaýyndan çynlaky alada bildirdi. Türkmenistanyň delegasiýasyna Daşary işler ministriniň ornwasary Wepa Hajiýew ýolbaşçylyk etdi. Aşgabatyň Mirwadarynyň resmiýetleriniň söwdegärleri mundan beýlek diňe yerli haritler satmagy tawşyrandygy habar berilýär. Tarabın ketdelerde göwörüm satsak işoğurları değişilliğine aydıptır. Gepleşigimizde şu beýlik maglumatlar eşdirmäsi inen şart. Yarım saatlyk habarlar günlük gepleşigimiziň başynda günüň täzelikleri bilen tanyş boluň. Pakistanyň resmiýetleri ýurduň Demirada Günwatarnaky Peşawar şäherinde bolan 2 bomba partlamasyna 2 polisiýa ofiseriniň ölendигini we başga adından 17 adamyň yaralanandygyny aýdýarlar. Polisiýa ofiseri Şerhanyň 18-nji maýda beren maglumatyna görä, polisiýanyň ulagy Peşawaryň etegindäki Aslam deri sewitinden geçip barýan mahaly ýoluň gyrasyna düşelen bomba partlapdyr. Soňra wakanyň bolan ýerine polisiýanyň halat ediş gullugyň işgärleri we beýleki adamlar gelen mahaly ikinji bomba partlapdyr. Bu wakada yaralananlaryň arasynda polisiýa ofiserleri, halat ediş gullugynyň işgärleri we media terişdeleriniň agdalary bar. Bu bomba partlamalarynyň jogapkärçiligini henide çenli hiç kim öz üstüne almady. Birleşen Milletler Guramasy 1944-nji ýylyň 18-nji maýynda Sowet diktatory Iosif Stalin tarapyndan Krim tatarlarynyň köpçülikliğinin deportasiýa edilmeginiň ýyl dönüminde Orsiýeti milli adlyklaryň hukuklaryna hormat goýmagy çağırdy. Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça ýokary komissary Rupert Colville Orsiýetiň ýarym adany aneksiýa eden döwründe tatarlara iýdarlamalar artdy diýip tatar resmiýetlerine garşy edilen gorkutmalary we tutsak edilmeleri belläp geçdi. 2014-nji ýylyň aprel aýyndan bäri Krim tatarlary esassız öý dökmelerini, kitaplarynyň alınmagyna we tutsak edilmeleri sebäwar bolýarlar diýip Colville 17-nji maýda ýaýradan beýanatynda aýdýar. 1944-nji ýylyň 18-nji maýyndan başlap Staliniň döwründe 200 000 çemesi Krim tatary otla mündirilip Özbekistana uğradylypdy. On 8-nji maýda Pakistan 4 ýurduň wekilleriniň gatnaşmagynda Taliban hereketi bilen owan hökümetiniň arasyndaky gepleşiklere gaýtadan başlamagy maksat edilýän parahatçylyk gepleşikleriniň täze tapgyryny geçirýär. Pakistanyň Daşary işler ministrligi gepleşikleriň Islamabadda geçirilýändigini aýtdy, emma bu barada jekme-jek maglumat bermedi. Owensanyň Pakistandaky ilçisi Omar Zahilwal Azatlyk radiosynyň owan gullugyna beren maglumatynda özüniň Kabula wekilçilik etjekdigini we gepleşiklere Pakistanyň Birleşen Ştatlaryň we Hytaýyň resmiýetleriniň gatnaşjakdygyny aýtdy. Bu 4 ýurduň resmiýetleri şu ýylyň ýanwar aýyndan bäri Taliban hereketiniň wekillerini gepleşiklere gatnaşdyrmagy synanýarlar. Halkara Valuta Fondunyň resmisi Iranyň öz ykdysadyýatyny ösdürmek üçin newitin satywyndan gelýän girdejiniň uly möçberde artmagyna bil baglamaly därligini duýdurup, onuň global ykdysadyýaty bilen bilelikde hereket etmek üçin beýleki mümkinçilikleri gözlemelidigini aýtdy. Men häzir Iranyň ykdysadyýaty üçin öwrümli pursatda çykyş edýän möhüm sanksiýalaryň aýrylmagy bilen siziň ýurdu global ykdysadyýata uygullaşmagy çuňlaşdyrmak üçin täze mümkinçilikleriniz bar diýip Halkara Valuta Fondunyň direktorynyň ornwasary David Lipton 17-nji maýda Iranyň Merkezi bankynda eden çykyşyny aýtdy. 2 günlük tapar bilen Tehrana sapar edýän Lipton şol bir wagtda newitin bahasynyň pese gaçmagy Iranyň ykdysadyýatyna we büdjetine gelýän girdejiniň möçberini çäklendirer diýdi. 2014-nji ýylda newitin bir bareliniň bahasy 100 Amerikan dollarynyň takminan 47 Amerikan dollaryna çenli pese gaçdy.
Bosniya-Gersegovinadan we Meksikadan derňewçi jurnalistler ýokary derejeli resmiýetlerin arasyndaky maliýe jinayetlerini we biýdüzgünçilikleri paş eden üçin Night adly halkara jurnalistika bayragyna münasip boldular. 17-nji maýda düýbi Washingtonda ýerleşen jurnalistlerin halkara merkezi 2016-njy ýyl boýunça bu bayragi düýbi Sarajewda ýerleşen Miranda Patruchich'in we Meksikadaky habar websaytynyň derňewçi toporunyň eýe bolandygyny ma'lum etdi. Bu derňewçi jurnalistler ýokary derejeli resmiýetlerin gatnaşmagyndaky şüpheli ulalaşyklaryň üstüni açmak bilen dünýäni ütgetdiler diýip jurnalistlerin halkara merkeziniň prezidenti Joyce Bernatton aýdýar. Hormatly dinleýijiler, siz şu saýdyň käbir möhüm habarlary bilen tanışýarlyňyzda olar taýýarlap dikkatiňizde ýetiren men Sahra. Saatlar ketmeden soň gepleşigimizde habarlar günnelik programmamyz bilen dowam etdirýäs. Tolkunlarymyzdan aýrylmaň. Qazaqstanyň häkimetleri owa hojalyk ýerleriniň hususlaşdyrylmagy barada täze dawaly kanuna garşy 21-nji maýda geçirilmegi planlaşdyrylýan ähli mum protestleriň öňýände aktivistlere basyşlaryny güýçlendirýär. Bu barada kärdeşim Ýowşan Anuranyň berjek jekmejek maglumatyny bilelikde dinläýäliň. Gazak häkimetleri 21-nji maýda planlaşdyrylan bütün Gazakystan yer protestinden raýat aktivistleriniň we sosial ulgamlarda dawaly yer kanunyna garşy geçirilmekçi bolýan miting barada habar beren adamlar tutsak etmegi, olara höküm çykarmagy ýygzamlatdylar. Soňky hepdelerde bir näçe şäherde ýüzlerçe adam proteste çykyp, Sowet döwründen gelýän awtoritar lider Nursultan Nazarbaýewiň prezidentlik edýän Nevtowa ýurduny dawaly yer kanunyna garşy protest bildirdi. Aktivistler yer auksionlarynyň açyk aýdym bolmazlygyndan, korrupsiýa giň ýol açmagyndan howatyr edýärler. Atraw şäherine raýat aktivistler Max Bokayew hemde Talgat Ayany 15 gije günlük tutsaklyk hökümi çykaryldy. Olar 24 aprelde yer meselesi boýunça geçirilen ygtyar berilmedik protestde gatnaşypdylar. Bokayewiň hökümi gije ýaryma golay çykarylan bolsa Talgat Ayanyň hökümi gije sagat 2-de çykaryldy. Olar Gazakstanyň Jenaýat kodeksiniň 488-nji maddasynyň 3-nji bölegi esasynda parahatçylykly ýygnaşyklary geçirmegiň düzgünlerini bozmakda günäl tapyldy. Raýat aktivisti Janet Esentayew 17-nji maýda Uralsk şäherine tutsak edilip 3 gije günlük tutsaklyga höküm edildi. Aklawçysy Larisa Simonenko'nun maglumatyna görä ol sosial, milli, tiri taýpy, jinsy we dini agdalarga meçew bermekde aýplandy. Esentayew tutulmadynyň polisiýa onuň ýaşaýan ýerine şeýle-de aktivist Isatay Utepoň öýüne Awray Jemgyýetçilik birleşiginiň ofisine barlyk geçirdi. Barlyk wagtynda polisiýa mobil telefonlary we kompýuterlary konfiskasiýa etdi. Astanada Sişenbe gijesi raýat aktivisti Maksat Ilyasowy aýalynyň azatlyk radiosyna habar bermegine görä adamlary ygtyar berilmedik proteste çağırmakda aýplanyp 10 gije günlük tutsaklyga höküm edildi. 16-njy maýda ýene bir astanaly aktivist Muhammed Abjan 10 gije günlük tutsaklyga höküm edildi. Ol ownuk bolgoklukda aýplandy we tutsak edilmeden proteste gatnaşmalyk barada duýduruş alanyny aýtdy. Almaty sudy raýat aktivisti Moldir Adilowany 15 gije günlük administrativ tutsaklyga höküm etdi. Adilowany hemde gije onuň bilen birlikde sud edilen beýlek aktivistler sud yer meselesi boýunça ygtyar berilmedik protest aksiýalaryny geçirmegi planlaşdyrmakda aýplady. Almatynyň şäher sudynyň metbuatçylygynyň maglumatyna görä 5 aktivist administrativ tutsaklyga höküm edildi. Ýöne häkimetler bu işler boýunça goşmaça maglumat bermedi. Almatyda tutsak edilenleriň arasynda Ar Uruh Hak Jemgyýetçilik guramasynyň lideri Bagtyjan Töregojina hem bar. Töregojina sud dinlenişinden öň azatlyk radiosynyň gazak gullugyna telefon edip özüni başga bir näçe aktivist bilen birlikde polisiýanyň maşynyny alyp barýanlyklaryny aýtdy. Ol aktivistleriň aklawçylarynyň ýokdugyny hem habar berdi. 16-njy we 17-nji maýda görülen çäreler, ýagny aktivistleriň tutsak edilmegi, soraga çekilmegi, öýleriniň dökülmegi, ýerleri hususlaşdyrmak baradaky täze kanunyna garşy 21-nji maýda bütün Gazakystan boýunça geçirilmekçi bolýan protestleriň öňünden görüldi. Prezident Nursultan Nazarbayew bu kanunyň durmuşa geçirilmegini 2017-nji ýylyň bir wagtlaryna çenli soňa goýmak barada karar çykaran hem bolsa, aktivistler bu kanunyna garşy has giň protest aksiýalaryny geçirmegi planlaşdyrýarlar. Bu plan barada sosial ulgamlarda maglumat ýaratylýar. Nazarbayewiň buýrugy ýurdun dürli ýerlerine ýüzlerçe adam toplanyp ýerleri hususlaşdyrmak planyna garşy protest geçirenden soň peýda boldy. Bu plan esasynda daşary ýurtlary 25 ýyllyk möhlet bilen ýurtda ekrançylyk ýerlerini kärenletine almagy ygtyar berilýär.
Yer meselesi bilen bagly protestler 23 aprelde Atrawda adynyň 1000 adamyň toplanmagy bilen başlanyp soň derrew beýlek şäherlere hem ýaýrady. Nazarbaýewiň hökümeti Postsovet ýurdunda seyrek bolan protestler basyp ýatyrmak üçin güýç hemde çäklenirji kanunlar ulgamyny ulandy. Bu hili protestler 2011-nji ýylyň dekabrynda Günortagyň Watar şäher jany ödenine we onuň goýunyna şetpede nevçi işçileriň we olaryň gollawçylarynyň protesti mahalyna 16 adam polisiýanyň okundan öleninden soň seyrekleşipdi. Kardeşim Ýowşana Norwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Gepleşigimizi goňşy Owansana deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owansanyň Baglan welaýatynda owan güýçleri bilen söwüşçüleriň arasynda güýçli çaknyşyklaryň dowam edýänligi habar berilýär. Maglumatda bu welaýatyň ençeme owasyna söwüşçüleriň gaby alandygy aýdylýar. Bu barada Owansana habarçymyz Şamerdan Gulmurady şeýle maglumat taýýarlady. Demirgazyk Awganistanyň Baglan welaýatynda howpsuzlyk şertleri tartgyllygyna galýar. Awgan güýçleriniň harby merkezini jeňçiler basyp aldy. Kabul balyk şaýolunyň ugrunda jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda şu gün 18-nji maýda da çatışyk boldy. Bu şaýol tarafiga ýapyldy. Welaýatyň Surxkötel adly strategik regiony jeňçileriň ýeçiligine geçdi. Surxkötelde ýerleşen Erbeke adly yerli ýaraglylar jeňçileriň gabawyna düşdi. Baglan welaýatynyň welaýat geňeşiniň başlygy deputat Muhammed Saptar Muhsanynyň aýtmagyna görä, welaýatyň iki taraby jeňçileriň kontrolunda galýar. Çeşmeşir we Surxkötel adly sebtem jeňçileriň eline geçipdir. Awgan harbileriniň ençeme harby merkezini jeňçiler basyp aldy. Iki harby biz jeňçileriň gabawynda galýar. Jeňçileriň basyp alan regionuny ýygyna gaýdyp almak Awgan güýçlerine başartmady, dip deputat aýtdy. وضعیت امنیتی در بغلان، دندیقوری و دندیشابدین طالبا قرار گرفت. چشمه‌شیر و سرخکتل که Çeşmeşir adly sebt Pulxumur şäheriniň goýunda Kabul Mazar şaýolunyň orunda ýerleşýär. Çeşmeşirde türkmenler hem ýaşaýar. Baglan welaýatynyň medeni jemgyýetleriniň wekili Seyit Cemil Sajjadynyň aýdysynça bir harby merkezde jeňçileriň gabawynda galan Awgan harbyleri şu gün günortadan soň halas edilipdir. Olaryň çykalgysyz ýagdaýdan gutulmagyna yerli ilat kömek edipdir. یکی از کلیسایی که در هتل بغلان محاصره بود، نیروهای امنیتی آزاد شدن و سمنگان انتقال داده شد. Baglan welaýatynda daş kömür käninem jeňçiler iýeledi. 15 kömürçini zamon aldy. Kömür daşayan ýükleýärlerini jeňçiler otlady. Ýöne Kerker adly daş kömür käniniň jeňçilerden ýygyna gaýdyp alynandygyny Baglan welaýatynyň hakimi Abdulsettar Baraz aýdýar. Daş kömür magdanyndan jeňçiler ýyda çekilipdir. Ol ýerde Awgan güýçleri ýerleşdirilipdir. Welaýatda howpsuzlygy üpçün etmek boýunça alada edilýär. Umumy ýoluň howpsuzlygy üpçün ediler dip hakim belledi. معادن کرکر در اختیار دولت قرار داره و دشمنا از این ساحه فرار کرده. Baglan welaýaty Demirgazyk Gündogora Awganistan bilen paýtaxt Kabuly birleşdirýän çatyrykda ýerleşýär. Özbegistandan iýerilýän elektrik geçirjiniň sütüni we siýimlaram Baglan welaýatynyň üstünden geçýär. Uruşda asuda ilata hem ziyan etipdir. Halkyň üýjaý weýran bolupdyr. Baglan welaýatynyň yerli geňeşiniň agzasy deputat Fawzi Ahmediň aýdyşyna garanda jeňçiler halkyň ýaşaýyş üýlerini otlapdyr. Esker we döwlet işgärlerini jeňçiler öldürýär. Malemlerini talap alýar. Hökümet bilen hyzmatdaşlyk edýän adamlaryň aýal gyzlaryny jeňçiler ýesir alýar. Ollarça aýal maşgalany jeňçiler zamon aldy dip Hanym Hamidi aýtdy. ملت سرگردان از خانه های مردم از در داده بودند. کسایی که اسکر بود، صاحب منصب بود، کلش 3.5 خانه است اونجا. زنایشان کلشان اسیر است. Baglan welaýatynda barýan ýagdaý sebäpli bu welaýatyň ýaşaýjylarynyň käbiri öz üýjagyny terk edipdir. Baglan welaýatynyň 30 000 töwerege adamyň bosup çykmaga mejbur bolandygyny Birleşen Milletler Guramasy ma'lum etdi. Baglan welaýatynyň halkyň gaçyp çykýandygyny Awganistanyň bosgullaryň işleri boýunça ministerligi hem tasdiklady. Tutuş Awganistan boýunça günde 1000 adam öz dogduk mekanyny terk etmäge mejbur edilýär. 2016-njy ýylyň başky 4 aýynda 118 000 maşgala Awganistanda uruş derarly öz owa kentini terk etdi diýip Birleşen Milletler Guramasynyň ýaradan hasabatynda bellenýär. Şaýmerdan Gulmurady, Kabuldan Azatlyk radiosu. «
Gepleşigimizi Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. 17-nji maýda Brüsselde Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasynda adam hukuklary dialogunyň nowatdaky tapgyry geçirildi. Onda Ýewropa Birleşigi Türkmenistanyň adam hukuklary ýagdaýyndan çynlaky alada bildirdi. Duşuň dowamında hususan da adam gynamagyň ulanylmagy barada gürrüň edilip, tutsawlykda ýitirim bolan bendileriň yerleşýän ýerler barada maglumat berilmegi talap edildi. Bu barada jekmejek maglumatlary kärdeşim Ýowşan Anurwandan dinläýäň. 17-nji maýda Brüsselde Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasynda alınıp barlayan adam hukuklary dialogynyň 8-nji tapgyry geçirilip, Aşgabatdan türmede ýeten tutsawlaryň yerleşýän ýerleri barada maglumat soruldy. Ýewropa Birleşiginiň Sişenbe güni ýerden press releaseinde aýdylmagyna görä, Türkmenistanyň delegasiýasyna Daşary işler ministriniň ornwasary Wefa Hajiýew ýolbaşçylyk etdi. Türkmen delegasiýasynyň hataryna Demokratiýa we Adam hukuklary baradaky Milli Institututyň direktory, Türkmen parlamentiniň Adam hukuklarynyň baradaky komitetiniň başlygy, İçeri işler ministrliginiň uly resmisi bar diýip habardaýdylýar. Ýewropa Birleşiginiň delegasiýasynda Ýewropa Birleşiginiň daşarky hereketler gullugynyň merkezi ady bölüminiň başlygy Toýba Klar ýolbaşçylyk etdi. Taraplar birgiden meseleni ara alyp maslahatlaşdylar we Ýewropa Birleşigi özüniň anyk reformalary gollap bermäge taýýardygyny aýtdy diýip dokumentde bellenilýär. Mundan başga Ýewropa Birleşigi golaýdy Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça hereket planynyň kabul edilmegini gutlap, Aşgabaty konstitusiýa reformasy meselesinde halkara ekspertler bilen geňeş maslahat etmäge hazırlanýardyr. Ma'lum bolýar, hukuk goraýjy toporlar Ýewropa Birleşigini Türkmenistan bilen baglaşylan partnerlik we hyzmatdaşlyk alaşygyny Aşgabat adam hukuklary boýunça öz synalan borçnamalaryny berza edýänçe tasdiklamazlyga çagyrýarlar. Ýewropa Birleşiginiň ýerden maglumatynda Türkmenistanyň çynlaky adam hukuklary ýagdaýyndan alada bildirilenligi aýdylýar. Gepleşikler makalyna hususan adam gynamagyň ulanylmagy barada gürrüň edilipdir. Tutsawlykda ýitirim bolan bendileriň yerleşýän ýerleri barada maglumat berilmegi talap edilipdir. Mundan başga Ýewropa Birleşigi anyk adamlaryň işleri boýunça mesele gozgap, Türkmenistanyň hökümetini belli tutsawlar azatlyga çykarmaga çagyrypdyr. Emma press release ol tutsawlaryň agatlary agdalmaýar. Şeýle-de Ýewropa Birleşigi Türkmenistany pikir azatlygynyň esas çäklendirmelerini, şol sany internet çäklendirmelerini gowşatmagy, garaşsyz raýat jemgyýeti guramalarynyň ösüşine ýardamçy bolmaga çagyrypdyr. Ýewropa Birleşigi Türkmenistan dialogynyň dowamyna hereket azatlygy meselesi hem gowgalypdyr. Türkmenistan raýatlary ýurdun içinde we daşynda azat erkin syýahat etmek ruhsatyny bermäge ruhlandyryldy diýip Ýewropa Birleşiginiň 17-nji maýda Brüsselden ýaýradan maglumatyny aýdylýar. Türkmenistan bu dialoga gabat konstitusiýa we magtumlygynyň paýazy günleriniň hormatyny 850-den gowrak tutsagyň günäsini geçdi. Emma azatlyga çykan tutsawlaryň arasynda wujdan ýesirleri ýa syýasy ýönde hasaplanýan adamlaryň barada maglumat berilmeýär. Hukuk goraýjylar hususan Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa bölüminiň başlygynyň ornwasary Rachel Denver, Ýewropa Birleşigi Türkmenistanyň dünýäde iň ýapyk we repressiw ýurtlaryň birdigini nazara almaly diýip hasaplaýar. Ol geçen ýylyň Thomsonda Ýewropa Birleşiginiň Aşgabatda geçiren gepleşiklerinden Ýewropa Birleşigi Türkmenistanyň esas fundamental gymmatlyklaryň iş ýüzünde berza edilişine üns bermeli diýip Azatlyk radiosyna aýtdy. Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasynda alınıp barlayan adam hukuklary dialogynyň innik tapgyry gelýän ýyl, ýagny 2017-nji ýyl Aşgabatda geçiriler. Kärdeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Aşgabatyň Mirwadarynda söwda satyk işleri bilen meşgullanýan käbir söwdägerler özleriniň mundan beýlek bazarda diňe ýerli harytlary satyp biljekdigini aýdýarlar. Maglumat görä häzirki wagtda awatlyş işler sebäpli ýapyklygyny alýan Mirwadaryň administrasiýasy bu ýerde dukanlary bar bolan söwdägerleri bazar açylanmaly olaryň bazarda diňe ýerli harytlary satyp biljekdigini duýdurypdyr. Şunlar dilden berilen bu duýduruşyň bazarda söwdasyny dowam etdirmek isleýän söwdägerleri alada goýýanda habar berilýär. Biz bu mesele bilen gyzyklanyp Mirwadaryň goloýunda ýaşaýan yerli ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldyk. Amanmurada Aşgabatyň Mirwadaryna söwdägerleri mundan beýlek bazarda diňe yerli harytlary satyp biljekdikleri barada duýduruş berilendigini habar berdiňiz. Bu barada dolurak maglumat beräýsiňiz.
Sonky 10 kunny bazardaky alınıp barilen gurulşy işleri birneme zarlandy. Hem de bazar administrasiýasynyň täze başlarynyň belleneligi aýdylýar. Şu bilen baglykda abatlaş işler başlanmadan ol mir bazarını dukarlar kärdiňden alyp işlerler. Bazar administrasiýasynyň täze başlarynyň ýanyna baryp kuruluşun hasan tamamlanacağı bilen gawaklandyrylýar hem de bazar işler başlanma öňkü edilýän sowda bilen baglykda täze bazarda nähilli täzelikler boljagy bilen gawaklandyrylýar. Ine şonda da bazar administrasiýasynyň täze başlygy olara şu haklar gurrun beripdir. Dukarlarda satılacak haritler yani giyim gezim ayakkabılar, mebeliyali senagat haritleri Türkmenistan'na öňürlen bolmalydyr. Şeýle hem şu tarapyň ketjelerde göwörüm satjak iş orulary değişilligini aýdypdyr. İkinji bir öňküden tapawutly talap dukarlarda satylacak haritler satmaga ýürüýte ruhsaty lisensiýa bolmalydyr. Lisensiýa bolmadyk işlerini garyp goýup asanly bolsun satmak gadaganly aýdypdyr. Ýene de edilýän talap senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň bazarda sowda etmäge ruhsat berýän tölegli kursuny tamamlamagyň hakynda şahadatnamaň bolmalygyny aýdypdyr. Amanradan bazı resmileri sowdagarlary muň sebäp barada düşünürş beripdirlermi? Bazar administrasiýasynyň işgärleri ol hakynda ýürüýtür giňişlerini düşünürse berilmeýändir. Ýöne durmuşyň özünde sowalyňa jogap bar. Inni tas 2 ýyl bäri geçirilen hökümet maslahatlaryny ýurdun başyna uly mesgerde gyzyl puluň ýagny valyutanyň çykýanlygyny şonuň öňüni almagyň berurdygyny tälýär. Hem de daşary ýurtlardan getirilen haritlaryň göwörümleriň ornuny yerli haritlaryň göwörümleriň tutmalygyny şomaslatlarda uran myktalya bir durmuşyň özünden gelip çykýan jogap. Amanrada bu ýerde ýagny bu bazarda daşary ýurt haritlary satylmasa, onu bazary nähil gödöňüne getirýäňiz? Bazarda Türkmenistan'da öňürilen haritler umum azda känne satylýar. Ýöne ol arzylaryň özün islegini kanagatlandyryp bilmek sebäbi bir adamlar bürowat dünýä derejesinde geýnekleri gelýärler ýa-da bolmasa kozolukda ullanylýan mebelleriň ýene gaýrylaryň dünýä derejesinde talaplara laýyk gelmegini isleýärler. Ondan ol ýa-şowatlarym halkyň durmuşyna ornaşdy. Amanrada sowdagarlar näme etme gödöňüne tutýarlar mundan beýlek? Sowdagarlaryň belli bir bölegi eýýän dukanlaryny ýygyna gaýtarmak hakynda ýagny bazarda gawatlaş işleri kutorandan soňra özleriniň bazara gelip sowda etmejekler hakynda bazar administrasiýasynyň täze başlygyna ýagmasa arza berenliklerini maňa gurrun berdiler. Şeýle hem bazar işlep başlanma dukan kärenlerine uzak bolýan tamakylleriň de belli bir bölegi men öz tanşlarymdan kuzadan şol arzuwyndan şol isleginden ýüze urupdyrlar hem de bazar administrasiýasyna özlerini bazar işlep başlanma dukan kärenlerine berilme hakyndaky haýş arzusyny öňüne ýatyp gelenem bolsa oňa gowşurman ýyzlaryny urupdyrlar. Sebäbi ýerde sowdagaryň görjek nepi çekçek ýanyndan hat çöktür bolup çykýar. Amanrada Aşgabatdan gepleşigimizde gatnaşyp beren görüňleriniz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz rawat bolsun. Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Türkmenistanda Prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň gally orawyny guramaçylykly geçirmek boýunça komissiýany döretmek baradaky karara gol çekdi. Türkmenistanda gally hasylyny almak boýunça döwlet tarapyndan berilen plan ýylyna diýen ýaly dolman gelýär. Şol bir wagtda käbir käreneçiler bolsa ekin meýdanlarynda suw ýetmezçiliginiň 7 derejede duýulýandygyny, şol sebäpli gödöňüne tutulan plany dolup bilmeýändigini aýdýarlar. Şeýle käreneçileriň biri Mary welaýatynyň ýoly tön etrafyndan Yeňiş Daýhan birleşiginden käreneçi solmazdaydy. Ol ekin meýdanlaryna suw we tehnika ýetmezçiligi barada Türkmenistana habarçymyz Soltan Açylywa gurrun berdi.
2,5 hektar kärende ýeriňiziň bardygyny aýtdyňyz. Kärende ýeriňizde paxta kenirleriňiz suw ýetmeçiligi sebäpli hasyl öndürip bilmeýändiňizi aýtdyňyz. Kärende ýerleriňizde her ýyl paxta ekýänizmi, buğday ekýän ýerleriňizden bolýarmy? Bir ýyl buğday, bir ýyl paxta ekilýär. Buğdaydan näil hasyl alyp bilýäňiz? Buğdaydan hasyl alyp bilýämiz, sebäbi çöl ýer suwumyz bolanok biziň. Uruşup, gyýgyşyp, tutda sol gulaw beklep, teňeden aldydan gowaranok. Olalmasa maňa berýärdi, olam suw gerek traýaň ötýär. O paşyn çarap barany ondan men elimde pulum var, men bar alon 50 manatymı berip. Ýarym hektara nasosa töläp. Nasosa çykarýan bir oglan, nasosa işletse suw çykar. Nasosa işletmese suw çykanok. Ýarym hektara 50 manatdan suw çykaryp, pul berip, nasos döwülse potrot başyna 300 manat akelyň diýär. Son töletek, ondan nasosumuz täzelenok. Bolmasa täzelenenok. Biz ýaman gatykyn potrot üçin hereket etmez. Ýa-ni şol nasosa jogapkär adam şo pul toplap alýarmy? Jogapkär adam pul toplap alyp, bir gat aýlanyp alyp. Sizlere suw gerekmi? Potrot ýeriňizden ekin hasyl gerekmi? Powa bilen eklemeli bolsa çagan diýip bilen ortaňa bilen. Bilen meýliň alan kazançyny alyp, ýatyrak edip, ýa gelin almalylyň bolu. Ýa tanym ile beriň mermeliliň bolu. Alytar berer bolup bermeli-de ömrüňe tüýünçe. Ondan mysal üçin 2,5 hektar ýeriň bolsa, şonu näçerek buğday öndürip bolýar? 2 ton 500. Suwsuz bolsa, arda bolsa kamal bolu. Gurya. Gurýdur. Ol çäge ýerim köp suw talap eder. Eň bolmanda şonu 300 hektar bir ýakyp bilseň, ýakyp bolanok. Bir-birini endişe ortada berenok bolsa-wy. Haçan berjekden düýni işledi. Ya toğuk sener, ya toğu uçurup qaytar. Özüne borluq bahana tapı bir adam. Şu buğdayı vaxtında tepýärlermi? Buğdayı vaxtında tep olur, ona neme yok, ona söz yok. Ýöne suwdan hor bolu. Adotyny, ol dökünni traktor bero. Traktor berse her kimin potrodynyň ýanynda düşürip, näçe halta adot ýüklenmeden 50 manat, 100 manat tölemeli. Şonu özüň tutmaly kireýine. Traktormy? Adot ýükler ýaly. Potrodyňa eltip berer ýaly. Bolmasa baranok. Özüň gidip tağalarmy ile talmaly şu adot näme baryp. Halta. Traktor şu taýdan tutmaly. Adot ysklata barmaly kalhodyň özüne. Şu taýda başlyk amma adot çamma. Bol terema emmesi gol çekip beripdi. Azoty eliňiz bilen halta gap garýan bolsaňyz, azot diýilen zat bir zäherli zat bolýar. Şondan siziň saglygyňyza zeper ýetenokmy? Ýetem etmeli-de şonu biz. Günümüz üçin. Ýetdiran nämelemde ýetdirandyr. Ol awulundan näme? Eliň elläp suwa soksaňa, ýetmedik ýerine elimiz bilen hem sepor. Teň düşmedik ýerlerine ýaňyndan satyn alyp elimiz bilen sepor. 50 manatdan azot kan barda alda sep galan ýerine diýär. Aslında şu tekirleyiş gowy geçjämi? Tekirleyiş gowy geçenok. Tutda was şoň üstünde. Elinde pulun bolsa, gijede tekirlek dolar pul bersen. Çatny. Ýöne kalhoz üstü bilen tekirlemeli bolsa, şo sen potrodyň darsyganok, bahana taporda. Oly traktorlar, iri tekirleşli traktorlar saganok şo taýy. Şo sebäplen suw bermediň üçin biziň ýerlerimizde ýorunjakdylar. Şoň tohumyny tölemeli. Traktoryň ekip bereni tölemeli. Ondan vattoda tölemelindi. Ondan kalhoda şonu nähile otu geçirmeli, o da şoň pulunu tölemeli. Nähile otunu ödün alýarmydy? Otunu ýyle bermeli, satmaly. Satyp kalhoda gazanjyndan şoň traktordan näçe telesge çykdy. Tölekden alanamyň özüňe tahot ýaryşar. Indi bir ýorunjanyň gurrunly etmänmizde buğdaydan näçerek hasyl alyp bolýar? Ay buğday suwa ýakyp wagtynda suw bermeseler hiç adam bolanok. Eger 3-4 gerek berse 4,5 ton, 3 ton 500 kil, 3 ton 600 kilany şonala berip bolap buğdaydan. Ana şu özüňiz hasap çykarýaňyzmy ýa-ni girdejiňiz bilen çykdajiňyz deňleşýärmi? Çykdajiňyz kan bolada girdejiňiz az bolar. Habarçymyz Sultan Açylwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Şuň Türkmenistanda ýurdun konstitusiýasynyň we magtumulynyň şygryýet günleri bellenýär. Bugun münasibetli ähli dinleýijilerimiziň bayramyny gutlap, ýazyjy Amanmurad Bugaýewiň okumagynda magtumulynyň näme sen atly goşgusyndan bölekler bilen gepleşigimizi jemleýäris. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp berdim. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynyň aýrylmaň. Asla seni görmemişim dillarim. Umrum sen, bilbilmi sen, näme sen, gamgyn köňlüm hyýalynda ağlarım,
bağ üstünde gülgül müsen, nämesen, altın müsen, kumuş müsen, zer müsen, ya arş müsen, ya kurs müsen, yer müsen, ya yakutmun, ya mercenmin, dur müsen, ya çırağımın, ya ruşenmin, nämesen. Magtumuli geç namustan arıngdan, el götürgül, bir wepasız kärinden, zahan roli, sen kapıl sen yarıngdan, meymesmisen, ya şeydamın, nämesen.